Soňa özem Soň şunu ara adamlar kim bilen işleşýäniňiz bilin. Siz ara bu näme diýen ondan aktivist diýilýändiň hemmesini ýüze gara etmek üçin işleýär. Aktivist diýilýändiň hemmesini abraýdan düşürmek üçin edýär. Sebäbi öz aktivist däl, nur diýilýän adamyň öz agendo. Sebäbi meheme hem migrasiýon çağlaryny getirip berýär. Näme men wara ine men soňky 20 milyar öl garnaşlam bilen duşup bilemek bilýän näme men garnaşlam ýurdun taşyna çykaran oklar o çaga çuwa beýle de dursun. Men agam aýalyň mam çykaran ok Türkiýede getiren oklar hiç ýerik. Men sebäpli jeda berip oturýarlar. Bu näme üçin çağalaryň çuwalaryny getirip berýär? Öde men de hiç ýerde oturmalmady adam bu. Bolýa bir ýerde oturmaly, sygynma alyp bara bir ýeriniň raýatlygyny alyp şo ýurdam haýyş eden bolsa Türkmenistanyň hökümetinden migrasiýadan şuň çağalaryny çykaryp berdi. Onda ýene ananta boljak. Bu adamda inte hiç ýerde oturmam ýok, sygynma da ýok. Bu bomş intep beren bomş. Onu hökümet näme diýär? Ine diýär biz diýär sen çağalaryň aýagyny çykaryp berelýär. Sen ýöne bir işlersin diýär. Şoň çykarlan gününden beýle şuň ýaly hereket edip başlady nur haramzada. Çykarlan gününden beýle. Onam gizledi bizden. Soň saçyldy menem ona aýtdym muny bir götü ýanyna. Sen näme üçin aýdýaň şunu diýip. Sen näme üçin çağalaryňy çykaraňdan soň gizlän bolup ýördiň. Sen o taýda bir giden sonra ýa çykar sen aktivist bolsaň, ýödüňem tergeden bolup beren bolsaň näme üçin hökümetden çağalaryň çykaryp berýär? Bolýar men gyýnanam, mok sen çağalaryň çykaranyna, çağalaryň goşunyna men gyýnanam, mok ýene men ne sonra görýär. Internet hiç ýerde sagan malmakan, oturmalmakan näme üçin hökümet sen çağalaryň getirip berýär? Nähili alalyşyk o taýda. Senin hökümete garşy çykyş eden bolýan, föýünden bolýan şo hökümete.